Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baqi tarap yurdumyzdaky täzirkler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepreşmekdeşiz. Garaşda baqi tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasaty ýolbaşçylygyna alynıp barýan işler berkiler döwletimizden bagtyrlyk dogruny münasip ýürürleri bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamyna wa hadaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 14-nji iýunda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň başlygynyň owasina toplumna gözegçilik edýän ornwasarynyň daşaw vilayatynyň hemem etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar alynıp barýan işler barada hatabat berdiler. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Oraz Gelliýew häzirki döwürde möhümden owakyjylyk işleriniň depkinleri gally urugyny gysga möhletdi, hemem ýetkisiz geçirmek ugruna alynıp barýan işler barada hatabat berdi. Daşaw vilayatynyň Nazar Muradow Sewtiň ak ekinli meýdanlaryna alynıp barýan işleň ýagdaýy, uruk möhümini ulanylýan owakyjylyk tehnikalarynyň ýük awtologlarynyň sazlaşykly işine ýoly goýmak, gally kabul ediş bölümlerini hasly bökdensiz kabul etmek boýunça işleri talablaýy guramakda alynıp barýan çäreler barada hatabat berdi. Niýaz Fadynaky etraň häkimi Xan Nurdiýew gally meýdanlarynda ýetişdirilen bereketli hasly ýetkisiz ýygyna almak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Şu ýyl 16.000 hektar ýerde buğdaýyň bol hasly ýetişdirilip, onuň 31.200 tonna gally hasylyny almak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen hasylyň gysga möhletde hemem ýetkisiz ýygnalyp alınmagynyň ýurdumyzda bereket bolşunyň öpüşin edilmegine aýratyn ähmiýetlidigini belläp, möhümi gurumçylykly geçirmek babatda birnäçe tapşyryklary berdi. Ruhwelent etranyň häkimi Gujekow özgedegine etrap boýunça 10.000 hektar meýdanyna gallanyň bol hasylyny ýetişdirilenligi, onuň watan 16.500 tonna ak buğday tapşyrmaň gözüne tutulýanlygy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen hasylyň ýetkisiz ýygnalyp alynmagynyň oňgally kabul ediş bölümlerine degişli derejede saklanmagynyň möhümdigini belledi we bu babatda häkime anyk görkezmeleri berdi. Bolumsaz etranyň häkimi Arazow etrap boýunça şu ýylyň hasyly üçin 10.000 hektar ýerde buğdaýyň bol hasylyny ýetişdirilenligi, onuň 18.500 tonna gally ýygnamaň meýilleşdirilýänligi barada hatabat berdi. Melilizirimiz ýetişdirilen hasyly gysga wagtda ýygnamaň we gally kabul ediş bölümlerine alynıp barýan işleri talaba laýyk ýoly goýmak wajypdygyny öňe çekdi. Hemem bu işleri hemişe gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Guwadag etranyň häkimi Nurjanow mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýylynyň bellenýän ýylyna 13.000 hektar ýerde buğdaýyň bol hasylyny ýetişdirilenligi, hemem onuň 24.000 tonna hasyl ýygnamaň gözüňe tutulýanlygy barada hatabat berdi. Döwlet başlygymyz gallaçy kerenetçiler üçin zerur şertlerini döredilmeginiň möhüm talapdygyny belläp, tapşyrýan hasyl üçin hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirmegini hemişe öňsü merkezine saklamagy tapşyrdy. Gurban Sultan Ejadinaky etranyň häkimi Amanow Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watyny ýylyna buğdaýyň bol hasylyny ýetişdirilenligi, ony öz wagtyny we ýetkisiz ýygnap almak ugruna ýokary öňürjilikli däne kombaýnlaryň 50-siniň, ýük uluglarynyň 250-siniň netijeli işledilýänligi, gally kabul ediş bölümleriniň 4-sinde hasylyň bökdensiz kabul edilýänligi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz gallaçy kerenetçileň ahlasy bilen ýetişdirilen hasylyň gysga möhletde hemem ýetkisiz ýygnalmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, bu ugra degişli düzümlüň sazlaşykly işine üpçün etmek boýunça birnäçe tapşyryklary berdi. AKP etranyň häkimi Gylyjew şu günler uruk möhüminiň depkinini artdyrmak, ýetişdirilen hasyly gysga möhletde we ýetkisiz ýygnap almak ugruna ýerine ýetirilýän toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Şu ýylyň hasyly üçin etrapda 19.000 hektar meýdanyna buğdaýyň bol hasyly ýetişdirildi. Gallaçy kerenetçiler onuň 34.500 tonna hasyl almagy meýilleşdirýärler. Döwlet başlygymyz galla taşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamanyň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur tagyllaryň edilmeliligini belledi we uruk möhümini gurumçylykly geçirmek boýunça birnäçe görkezmeleri berdi. Saparmyra Türkmenistan etranyň häkimi Meredow häzirki döwürde gally urugy möhümini gurumçylykly geçirmek boýunça ýaýbanlanýan giň möçörli işler urugyň depkini ýokurlandyrmak ugruna edilýän tagyllary barada hatabat berdi. Etrap boýunça 28.000 hektar meýdanyna buğdaýyň bol hasyly ýetişdirilip, watan harmanna 50.500 tonna ak buğdaý tapşyrmak meýilleşdirilýär. Melilizirimiz möhümine işledilýän owakyjylyk tehnikalarynyň bökdensiz hereketini öpçün etmek, gally kabul ediş bölümlerine alınıp barýan işleri talaba laýyk ýoly goýmak bilen baglaşykly meseleleň wajypdygyny belledi we bu babatda anyk tapşyryklary berdi.
Könürgün çetranyň häkimi Gurbanow Käreniçliň ıhlasy zähmeti bilen 17.000 hektar meýdany bolan ak ekinlerden bol hasylyň ýetişdirilendigi, onuň 30.800 tonna hasyl almagy meýleşdirilýän barada hasabat berdi. Mililizirmiz ýetişdirilen hasylyň iň soňky dänesine çenli dogly ýygnap, watan harmana tapşyrmak boýunça ähli zerur çärelen görülmeliligini bellädi we bu babatda anyk tapşyryklary berdi. Göroğlu etranyň häkimi Mämmedow etrap boýunça galla urugyny alnyp barýan işler 15.000 hektar ýerde bugdaýyň bol hasylyny kemale getirilenligi, onuň 28.500 tonna hasyl almagy meýleşdirilýän barada hasabat berdi. Melelizirmiz galla urugyny gurmaçylykly geçirmek boýunça öňde durýan wezipanyň üstünlikli ýerine ýetirme ugruna hemme taraplaryň tagalla edilmeliligini bellädi we mewsumi degişli düzümlüň sağlaşykly işini öpüşün etmek tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Saly Ulgamarkaly welaýatyň Göroğlu etranyna bugdaý urugyna işleýän kombaýnçy Kurtbaýew bilen söhbetde şolly döwlet başlanmaz ilki bilen kombaýnçynyň hal ýagdaý, öýçerleri, owa adamlaryň iş we durmuş şertleri, şeýlede uruk mewsumynyň depkinleri bu ýylky hasylyň derejesi bilen gyzyklandy. Mundan başga da melelizirimiz uruk mewsumyny işledilýän owa hojalyk teknikalarynyň önürjüligi bilen tanışdy. Kurtbaýew halal zähmetiň höýürini görüp ýaşamak ugruna ähli zerur şertlerini dördülýän üçin öz adyny hemem işdeş ýoldaşlarynyň adyndan hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentimiziň sowalyna jogap bermek bilen Kurtbaýew özüniň bu kärde 23 ýyl bäri işleýändigini, 11 ýylyň dowamynda bolsa galla urugyna kombaýnçy bolup zähmet çekýändigini, uruk mewsumyny ähli zerur şertlerini öpçün edilýändigi we aýlyk gazançlaryň bökdönçli tölenýändigi barada aýtdy. Melelizirimiz özleriniň ahlasly zähmetleri bilen milli ykdysadiyetimiziň hasam kuwatlanmagyna münasip goşunty goşýan owa hojalykçylygyň mehanizatorlygyň ihlasly zähmetleri netijesinde galla urugynyň gurmaçylykly geçiriljakdygyny anam bildirdi. Hemem olary alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz ösürilip ýetişdirilen galla hasylyny gysga wagtda we ýetkisizligini almak, galla urugyny kombaýnlaryň we awtologlaryň dogly güýjüne işledilmegini gazanmak, galla kabul ediş bölümlerine hasylyň bökdönçsiz kabul edilmegini guramak meseleleriniň wajypdygyny öňe çekdi. Şeýlede döwlete tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi, ýygnalan hasylyň ambarlarda we elevatorlarda talaba laýyk saklanmagy, urukdan boşan meýdanlarda sürme işlerini geçirmek we aralyk ekinler üçin zerur çäreler görmek bilen baglanşyk meseleler aýratyn möhümdir. 15-nji ýylyň hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Durduliýewiň haýşy boýunça paýtagtymyzda iş saparyny amal aşyryp ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görülýän günlerde Aşgabatda hemme taraplaryň ösdürmek ugruna alnyp berilýän giň möçberli işleri bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň günorta günjeginde betarap Türkmenistan we Arçelik şaýollarynyň çatyryny taslamalar, täze binalar we desgalan ýerleşik ýerleriniň çyzgylary bilen tanışdy. Bu ýerde melelizirimiziň garamagyna betarap Türkmenistan, Türkmen we şaýollarynyň Andalyp hemem Bekrew köçeleriniň Arçelik şaýoly bilen kesişýän ýerine, şeýlede Köpeta şaýolynyň we Bekrew köçetiniň çatyryna ýerleşýän köpürlüň mozaika görnüşli bezeginiň teklip edilýän görnüşleriniň taslamalary hödürlenildi. Hormatly prezidentimiz taslamalar we çyzgylary bilen içgin tanışyp, olara bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzedişleri girdi. Hormatly prezidentimiziň garamagyna betarap Türkmenistan şaýolynyň Günewatar tarapynda gurulmagy teklip edilýän döwrewap derejlik merkeziniň taslamasy, şonu çağılan hemem ula adamlaryň wagtlaryny peýdaly geçirmegi, sunugatyň we medeniýetiň dörli ugurlary, şolsany naqaşçylyk, dizayn sunugatlary bilen meşgullanmagy, bu ugurda hünär başarnyklaryny artdyrmak üçin döredilmegi gözüňde tutulýan desgalar, olaň bezekleriniň çyzgylary hödürlendi. Merkezi bedemeň awadanlaşdyrmaň we ýanaşyk ýerler bagysan öwürmeň aýratynlyklary barada jekme-jek maglumat berildi. Döwlet başlanmazy şäher gurulşyk maksatnamasynyň çäklerinde paýtagtymyzda şeýle merkezleň gurulmagynyň esasy maksadynyň şäher ýaşaýjylarynyň gyzykly we göwnü jaý denjalmagy, işçiň dörejlik işi bilen meşgullanmagy, höwetlendirmek üçin amatly şertleri döretmekden ibaretdigini öňe çekdi. Melelizirimiziň garamagyna Nosoy mehmanhanasynyň gurulmagy teklip edilýän ýerleriniň çyzgylary, hemem binanyň baş meýilnamasy we oňa degişli bir näçe taslamalar, şeýlede Aşgabat şäheriniň çägine gurulmagy we döwrewaplaşdyrmagy meýleşdirilýän binalaryň, ýoluň şekil taslamalary, hemem ýerleşik ýerleriniň çyzgylary hödürlendi. Şol bir wagtyň özünde paýtagtymyzyň Demirgazyk günjeginde gurulmagy meýleşdirilýän binalaryň we desgalan teklip edilýän şekil taslamалary
barada hasabat berildi. Hormatly prezidentimiz taslamalar we çyzgylary bilen içgin taşyp, täze gurulýan hemem döwrewaplaşdyrylýan deshalyň ýurdumyzyň baş şäheriniň binagarlyk keşfi bilen bir bütew sazlaşygy emele getirmelligini nykdy. Soňra energetika ministri Purçekow paýtagtymyzyň büzmeýin etrarynyň çägine guruluşy alınıp barilýan energetika enjamlaryna awatlaş we hyzmat ediş merkeziniň baş meýilnamasy, toplumyň gurulma gözüňe tutulýan deshalyň taslamalary we merkeziň yerleşik yerleriniň çyzgylary barada hasabat berdi. Umumy eýelýän meýdany 29.054 metrden gowrak bolan bu merkeziň işe girilmegi bilen täze iş orunlary dörer. Şeýlede hasabatyň çäklerine Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň şekil taslamalary, daşary ýurtlara iberilýän elektrik energiýasynyň mukdaryny artdyrmak boýunça alınıp barilýan işler barada maglumat berildi. Şoň bilen birlikde döwlet başçylygynyň garamagyny Altynasır Türkmen köýüniň çägine 10 megawatt kuwat bolan utgaşdyrylan güni we ýeli elektrik beketiniň şekil taslamalary, ahal hemem daşawy döwlet elektrik beketlerini utgaşykly dolanşyga geçirmek boýunça alınıp barilýan işleň meýilnamasy ködürlenildi. Şeýlede Türkmen elektrik energiýasyny goňşy döwletlere ibermek boýunça geçirilýän işler barada giňişleýin maglumat berildi. Hemem degişli taslamalar görkezildi. Belenşiyale bu işin geçirmek bilen elektrik energiýasyny öndürmeň netijeligi 34 götürümden 50 götürmeçelini ýokarlanır. Hormatly prezidentimiz diýarymyzyň durmuş yksaty taýdan okuluny sürmegini, energetika ulgamyny möhüm ornuň degişlidigini belläp, bu ýupudukda alınıp barilýan işleň ýoly goýulan halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ähmiýetlidigini öňe çekdi. Şoň bilen baglyqda täze gurulýan energetika deshalary, ulgamy degişli awatlaýyş we hyzmat ediş merkezleri, häzirki zamanyň iň täze tehnologiýalary sany ulgamy bilen enjamlaşdyrylmalylar. Şunu ekologiya meselelerini we kadrlaryna aýratyn öns bermek zerurdur. Soňra Senat we Guruluş Önümçilik ministri Anna Mehmedow şoňlar ministrligi degişli düzümlerde alınıp barilýan işleň ýagdaýy, Beherden we Köýtürnag sement zawodlarynyň ikinji nowatda gytynyň guruluşynyň batly depine alınıp barilýanlygy, uzul bary bolan sement zawodlaryny häzirki döwrüň talaplaryna laýyk derejede döwrewaplaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işleň netijeleri barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda öndürilýän sementiň hilini hemem döwrüň talabyna laýyk görnüşleriň önümçiligine möhüm ähmiýet bermek tapşyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjyw Akmermerli Aşgabady munyň ilegam sazlaşyky ösdürmek boýunça öňde durýan wezipeleň ösünlikle ýerine ýetirilme ugruna alınıp barilýan işler barada hasabat berdi. Melelizerimiz ýurdumyzyň baş şäherini hemme taraplaryn ösdürmek ugruna alınıp barilýan işleň häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelmeliligini, şol sany amatly ekologiýa gurşugynyň döredilmeliligini bellädi. Bu wagtda iň gowy tejribe, ilmiň gadanlaryna we şol wagtyň özüne gadymdan gelýän milli deplere dayanmak zerurdur. Hormatly prezidentimiz ýaýbanlandyrylan şäher guruluşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmekde işleň hil wagtda halkara ölçüleriniň gabat gelmeginiň, binalarnyň daşky we içki bedegini, milli bedeg ýörelgileriniň giňden ulandyrmagynyň şäherde amatly ekologiýa ýagdaýyny saklamagyň esasy talapdygyny ýene-de bergedek bellädi. 16-njy iýunda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň sany ulgamy arkaly geçirilen ilim we tehnologiýalar boýunça ikinji sammitine gatnaşdy. Hormatly prezidentimiziň sammitde gatnaşmagy Türkmenistanyň halklaryň we ýurtlaryň arasyndaky dostlyk hemem raýdaşlyk gatnaşyklaryny berkitmek işinde netijeli orna eýeleýändiginiň möhüm sebäp we ähli wezipeleri çözmek maksady bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösdürýändiginiň aýdyň beýanyny urildi. Hormatly prezidentimiz çykyşyny Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Dr. Yusuf bin Ahmet Al-Usaymine ýokary derejedäki şu doşugy guran üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başçylygymyzyň belleşi ýaly bu doşukda garalýan mesele maglumat tehnologiýalarynyň görülmedik derejede ösen we adamzat üçin düýpli ähmiýeti bolan ugurlaryny bilelikdäki ilmi işleri talap edýän häzirki döwrüne ören möhüm bolup durýar. Melelizerimiz Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň agdalary bolan ähli döwletler üçin hakyky netijeleri berer ýaly bu hyzmatdaşlygyň eler tutulýan ugurlaryny kesitledi. Döwlet başçylygymyz bu sammitiň biziň döwletlerimiziň ösüşiniň we öňe gitmeginiň behbidine musulman dünýäsiniň agdy berligini berkitmekde ähmiýetli ädimdigini bellädi. Hemmelere berk jansaglyk Islam hyzmatdaşlyk guramasyna agda ýurtlaryň halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we güllep ösüş arzu etdi. 17-nji iýunda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa hujuluk toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň hemem Balqan welaýatynyň we etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başçylygymyz maslahaty açyp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Uraz Geliýew söz berdi.
Vice-premier Galle urağının alınıp barılışı yetiştirilen hatılı belirlenen möhletlerde we yetkisi ýygnap almak maksady bilen görülýän çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz buğdoy gysga möhletde we yetkisi ýygnap almagy dowam etmegi Galle urağyny däne ýygýan kombaýnlaryň we awtologlaryň dolu güýjüne işledilmegini gazanmagy Galle kabul ediş bölümlerine buğdoy hasylynyň bökdenşiz kabul edilmegini öpçün etmegi tapşyrdy. Balqın welaýatynyň häkimi Atakallyýew hormatly prezidentimiziň Galle urağyny akpata bermegi bilen şu ýyly welaýatyň bagdaýxanlary tarapyndan 50.000 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğdoy hasylyny gysga wagtda we ýetkisi ýygnap almak boýunça zerur işleň dowam edýäni barada hatabat berdi. Uraq möhtemine welaýat boýunça däne ýygýan kombaýnlaryň 162-si we Galle daşaýan ýük awtologlarynyň 810-sy işledilýär. Möhtemine Galle kabul ediş bölümläriniň 4-sine ýygnalýan buğdoy hasylynyň bökdenşiz kabul edilmegi ýoly goýuldy. Buğdoýdan boşan meýdanlarda sürme işlerini öz wagtyna geçirmek üçin tehnikalary dolu güýjüne işletmek boýunça degişli çäreler görülýär. Hemem tapşyrylan hasyl üçin gallaçy kärenişler bilen hasaplaşyklar öz wagtyna geçirilýär. Uraq möhtemine gallaçylary, mexanizatorlary zähmet üstünliklerini ruhlandyrmak maksady bilen meýdan düşülgelerini meýilnama laýyklykda meden çäreleri we göçme söwda gurulýar. Hormatly prezidentimiz barha gyzgylygyny depkine eýe bolýan Galle uraq möhtemine öňde goýulan wezipeleri dowla berja etmegiň möhüm talapdygyny öňe çekip bu ugurda alyp barýan işleň munun weýlän gurumçylykly derejesine öpçün etmegi tapşyrdy. Bereket Etranyň häkimi Galyjew milli liderimiziň owa hojulugyny ösdürmek ugruna amalaşyrýan işlerini we döredýän giň mümkinçiliklerinden ruhlanan bagdaýxanyň 18.400 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğdoy hasylyny ýygnap almakda tutun ýerli zähmet çekýänlikleri barada hatabat berdi. Milli liderimiz Galle urağynyň depkini gowşatman bu ugurda işleri güýçlendirmek üçin goşmaçy çäreler görmegi tapşyrdy. Matmul Etranyň häkimi sapar berdi. Hormatly prezidentimiz tarapyndan owa hojuluk puwdugyny ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipelerden ugralyp Etranyň gallaçy bagdaýxanlar tarapyndan 3200 hektar meýdanyna ýetişdirilen hasyly gysga wagtda ýetkisiz ýygnap almak üçin zerur işleň dowam edýäni barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen hasyly ýetkisiz ýygnamak üçin ähli zerur çäreler görmegi tapşyrdy. Esrak Etranyň häkimi Nuriýew ýurdumyzda azyk öpçünçiligini puwtulandyrmak ugruna alyp barýan işleri üstünlikli durmuşa geçirmek hemem bu wagtda öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen Etranyň gallaçy bagdaýxanlar tarapyndan 2700 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğdoy hasylyny ýetkisiz ýygnap almak boýunça işleň dowam edýäni barada hatabat berdi. Döwlet başlygymyz azyklyk buğdoýyň etrap boýunça şu ýyl üçin taýýarlanýan mukdaryny öpçün etmek ugruna zerur tagylaryň edilmeligini belläp, bu ugurda möhüme gatnaşan ähli düzümliň sazlaşykly işini hemme taraplardan öpçün etmegi tapşyrdy. Esenuly Etranyň häkimi Esenow milli liderimiziň ýurdumyzda azyk bolçulugyny öpçün etmek barada öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen Esenuly Etranyň gallaçylarynyň 2700 hektar meýdanyna ýetişdiren buğdoy hasylyny ýygnap almak boýunça zerur işleň dowam edýäni barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz azyklyk buğdoy taýýarlamak boýunça bellänen meýilnamany dowly ýerine ýetirmek üçin o zähmetkeşleriň medeniýetli deňç almak üçin ähli zerur şertleri öpçün etmegi tapşyrdy. Serdar Etranyň häkimi Bayram Ulyýew häzirki wagtda etrapda 23.000 hektar meýdanyna ýetişdirilen buğdoy hasylyny ýetkisiz ýygnap almak boýunça işleň dowam edýäni barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz gallaçy kärenişliň ýetişdirilen hasylyny ýetkisiz ýygnap almak maksady bilen Galle uraq möhteminiň depkini hasam güýçlendirmek üçin zerur çäreler görmegi tapşyrdy. Soňra milli liderimiz Sal Ulgamar Qaly welaýatyň Serdar Etranyna buğdoy hasylyny daşaýan awtologyň sürüjisi Şalow bilen söhbetdeş boldy. Döwlet başlarymyz sürüjiniň hali ýagdaýy, öýçerleri, owa adamlaryň iş we durmuş şertleri, şeýlede söhbetdeşniň näçe wagt bäri sürüji bolup işleýändigi, haýsy kysymly awtolog sürgändigi, tehnikanyň ýük götürjüligi, berkligi, howa şertlerinde çydamlygy bilen gyzyklandy. Sürüji Türkmen Awtologlary Agentliginiň Balkan Awtologlary Öňümçilik birleşigine zähmet çekýändigini, özüniň Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasyna öňdirilen Kamaz kysymly ýük götürji täze awtology dolandyrýandygyny, häzirçe sürüji bolup zähmet çekmekde 15 ýyl iş tejribesiniň bardygyny aýtdy. Şeýlede ol bu kuwatly tehnikanyň ýük götürjiliginiň ören ygtybarlygyny, berkdigini we howa şertlerinde çydamlygyny belledi. Hemem şeýle tehnikalar satyn alyp berip işlemegi döredip beren ajaýyp şertler üçin hormatly prezidentimiz tüýsürükden hoşallyk bildirdi. Döwlet başlygymyz şeýlede Gallanyň şu ýylky ýagdaýy sürüjiniň zähmet çekýän ýük awtologyny her gün näçe möçberde Galle daşaýandygy bilen gyzyklandy. Sürüji Şalow hormatly prezidentimiziň taýsy taýýarlar netijesinde şu ýyl meýdanlarda buğdoýyň bereketli hasylyny ýetişdirilendigini aýtdy. Häzirki dowam edýän gyzgylygyny uraq möhteminde ol her günde 3-4 gatnaw edýändigi we her gatnawda 10
25 tonna buğday hatırını daşayanlık barada gurrun verdi. Mundan başga da döwlet başlarymyz sürüjüniň maşgalatyna başga da bu kär bilen kimin meşgullanýanyny sorudy. Habar berilýär, häzir ediň hormatly denjalşdaky kakasam uzul 50 ýyldan gowrak wagt sürüjü bolup işläpdir. Melelizirimiz tüwelimi ata kesip ogly halal diýipdirler. Kesfiňden kemal tarp diýip sürüjü arzu etmek bilen gally urugundan soň oňnaýa bilen meşgullanýanyny hemem arzu islegleri bilen gyzyklandy. Sürüjü gally urugy mögsüminden soň uzul işläp ýören ýeri bolan Aşgabat Türkmenawat awtobanyň gurulşyny işlerine dowam etjekdigini habar berdi. Şeýlede sürüjü Çalyp işlemäge döredip beren ähli şertlerdir mümkinçilikleri üçin döwlet başlamazy tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz Bagdaý hanyň tutan ýerli zähmeti bilen ýetişdirilen halkymyzyň baýlygy bolan gally hasyny öz wagtyna zaý etmän ýygnap almagyň hemem ambarlary tapşyrmagyň ul wezipe bolup durýanyny nykdy. Soňra döwlet başlamazy sany ulgamy arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşlara ýüzlenip birnäçe tapşyryklary berdi. Döwlet başlamazy vilayatda gally urugyny gurmaçykly geçirmek, ösürilip ýetişdirilen buğday hasyny gyýtky wagtda we ýetkisiz ýygnap almak boýunça ähli zeruri işleri geçirmeligini bellädi. Döwlet başlamazy gally urugy bilen birlikde Welaýatyň gowuçy meýdanlaryna ýyda işleriniň hem agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda öz wagtyna geçirilmegini öpçün etmek zerurdygyny tapşyrdy. Gowuçanyň hatarara bejergesiniň mineral dökünleri bilen iýmitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işleriniň talaýyk geçirilmegi berk gözegçilikde saklanmalary. Şeýlede döwlet başlamazy welaýatda gant şoňlarynyň ekişiniň öz wagtyna we talaýyk geçirilmegini hemem oň ýokary hasynyň ösürilip ýetişdirmeligini öpçün etmegi tapşyrdy. Melelizirimiz Edermen Bagdaý hanlarymyz bilen bilelikde gally taýýarlamak barada şertnamanyň boşnamanyň awra bilen berja edilip watany harmanyna ak buğdaýyň bol hasynyň tapşyryljakdygyny anam bildirdi. 18-nji iýunda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulgamy arkaly nowat taky meclisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini hem birnäçe resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Hormatly prezidentimiz ilki bilen Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmedowany we Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornbasary Babaý we güni aragatnaşyga çagyrdy. Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bünýadyny kemilleşdirmek boýunça döwletimiziň kanun çykarjylyk edarasynyň alyp barýan işi barada maglumat berdi. Millilizirimiz kanunçylyk hukuk bünýady ýetgiderlik kemilleşdirmek döwletimiziň häzirki okully ösüşiniň möhüm şertidigini bellädi. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornbasary Babaýew milli kanunçylygymyzy kemilleşdirmek hem kanun çykarjylyk babatda halkara tejribesini öwrenmek boýunça meclis bilen bilelikde alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Millilizirimiz ýylatyň arasyna geçirilýän wagt nasihat çäreleriniň işçileşdirilmegine ösü çekip halk maslahatynyň agzalarynyň ýaşlyň watan töjülük ruhyna terbiýelenmegi, halkymyzyň sadan durmuş ýörelgülerine işçiň çekilmegi we adamlaryň beden terbiyesi hem sport bilen meşgullanmagy bilen baglanşyk meseleleri möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz energetika ministri Purçekowy hem Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy Saburowy güni aragatnaşyga çagyrdy. Energetika ministri Purçekow içerki sarpejleri elektrik energiýasy bilen ygtybarly öpçün etmek hem pudaň eksport kuwatyny artyrmak boýunça öňde goýan wezipeleň ýerine ýetirişi barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistany çal depkini senagatlaşdyrmak boýunça giň gerimli maksatnamalary durmuşa geçirmekde, milli ykdysadyýatyň eksport kuwatyny artyrmakda elektrik energetikasyna möhüm orun degişlidigini nykdy. Hormatly prezidentimiz Balkyn welaýatynyň Serdar etranyna guruljak kuwaty 10 megawatt bolan gün we ýel elektrik bekadiniň ýurdumyza gaýtadan dikildirilen energiýa çeşmeleriniň başlangyjyna öwrüljekdigini, bu ýerde dünýäde eň soňky gazanlanan öňde barjy tehnologiýalaryň we know-howlaryň ornaşdyryljakdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz bu taslamanyň durmuşa geçirilmeginiň Türkmenistanyň gaýtadan dikildirilen energiýany ösdürmek baradaky milli strategiýasyny amala aşyrmakda anyk edem boljakdygyny belläp, ähli energetikleri bu şanly waka bilen utlady. Hemem bekadyn gurulşyny amala aşyrmak boýunça halkara bätleşigini geçirmek barada ministre degişli tapşyryklary berdi. Minister döwlet başlamazy tüýtürekden hoşallyk bildirip energetika ulgamynyň ähli işgärleriniň adyndan watanymyzyň awadançylygynyň behidine munun beýlegim tutan ýerle zähmet çekjekdiklerine öz öňlerine goýulan möhüm we jogapkärli wezipeleri ösülükli çözmek üçin güýç gaýratyny we tejribesini gaýgyrmajakdyklaryny anlandyrdy. Soňra Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy Saburow ýol başlygy edýän pudagyny alyp barýan işleň ýagdaýy barada hasabat berdi.
Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň çäktaýdan amatly ýerleşmeginiň oň Ewraziýa iklimining möhüm ulug üsaşyr geçiligi hökmündäki derejesini berkidýändigini beledi. Döwlet başçymyz Jebel şäherçesinde ähli awabatda dünýäniň öňde barja tejribesi hem soňky gazalan tehnologiýalary we know-howlary esaslanýan döwre we howa mezil toplumyny gurmak hakyndaky karara gol çekilmeginiň wajyp ähmiýeti eýdigini beledi. Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy düzümiň ähli işgärleriniň adyndan puwduň ösdürmegine izgidärli öns berýän üçin millilizmde hoşallyk sözlerini aýtdy. Soňra hökümetiň sany ulgam arkaly geçirilýän mejlisinde gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar berildi. Watanymyzyň gullap etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň munun welegim gowulandyrmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny amala aşyrylýan çäreleri netijesinde ýurdumyzda milli iqtisadiýatymyzyň durnukly ösüşiniň öpüşine edilýänligi hem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimizin belirşi ýaly milli maksatnamalyň kesgitlenen işleň dolu ýerine ýetilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sadlaşyk ýokary netijeleri öpüşine eder diýip hormatly prezidentimiz beledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi iqtisadiýetimizi öňe gidişli gadanmagy mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmelidir. Mälim bolşýaly edil watanymyzyň gullap etmegi we halkymyzyň awadançylygy barada alady giň meşhurly oňyn özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başçylygymyzyň hemişe öns merkezinde durýar. Şol özgörtmeleň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeleri gazandy. Hemem geljegi ynamly garaýar. Hormatly prezidentimiz öňde durýan işleň iler tutulýan wezipeleriniň üstüne durup geçdi. Döwletimiziň mukaddes garaşdyrylarynyň şanly 30 ýylyň münasibetli meden şäherleriň ençemesi guralar. Hormatly prezidentimiz milli mirasy wagt etmekde, hem dörejilik işgärleriniň hunar usatlygyny ýokurlandyrmakda we dörejilik kuwatyny artyrmakda medeniýet hepdeleriniň aýratyn ähmiýeti eýetini nykdy. Millilizmde 2022-nji ýylda medeniýet hepdeligini Mar welaýatyna geçirmek meselesi bilen baglykda değişler etminamanyň taslamasyna taýýarlamak barada anyk görkezmeleri berdi. Türkmenistanyň daşary siýasaty uzulky ýaly Birleşen Milletler Guramasy, beýleki halkara guramalary bolan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy, garaşdy döwletiň arkalaşygy, iqtisady hyzmatdaşlyk guramasy bilen giň gerimli hyzmatdaşlyk etmäge gönükdirlendir diýip millilizm aýtdy. Ýurdumyzyň iqtisadiýatynyň ösüşine gazalanan durnukly saklanýar. Kabul edilen ähli durmuş maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Biziň esasy wezipemiz halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini hasam gowlandyrmakdan ibaretdir diýip millilizmimiz beledi. Mejlisde döwlet durmuşynyň başga bir näçe möhüm meselelerine garaldy we olar boýunça halk hojalyk toplumynyň puwduklaryny ösdürmäge gönükdirilen değişli çözükler kabul edildi. 18-nji iýunda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň keselliň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşar toparynyň mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň raýatlarynyň howpsuzlygyny öpüşine etmek bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hem COVID-19 pandemiýasyna garşy durmak boýunça gaýry goýulmasy wezipeler kesitlenildi. Raýatlarymyzyň saglygyny we ömrüni gorumak, şeýlede howpsuzlygyny öpüşine etmek döwlet siýasatynyň esasy maksady bolup durýar. Biziň döwletimiz munyň üçin ähli taýlanlary edýär diýip döwlet başçylygymyz nykdy. Şuňa baglyk saglyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň döwrüň talaplaryna görä döwre we ýagdaýa getirilýändigi, şeýlede dörli ýokunç keseliň öňüne almak, olary ýüze çykarmak we bejermek boýunça alyp barylan işleň kemilleşdirilýändigi belenildi. Türkmenistan bu gurda beýleki ýurtlary bilen hemişe tejribe alşýar. Birleşen Milletler Guramasy, oň ýürütüleşdirilen agentlikler hem bütün dünýä saglyk goruş guramasy bilen ysnaşykly hyzmatdaşlyk edýär. Saglyk goruş boýunça geçirilýän ähli halkara çärelerine işçiň gatnaşýar. Saglyk goruş we derman senaty ministri Türkmenistanyň keseliň ýaýramyna garşy görüşýän adatdan daşar toparynyň başlygy Aman Nepesow COVID-19 ýurdumyzyň çägine aralaşmagynyň we ýaýramagynyň öňüne almak boýunça amala aşyrylýan işler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz biziň halkymyzda il saglygy ýurt baýlygy diýilýändigini nykdy. Ýokunç keseliň öňüne almak boýunça alyp barylan işleri güýçlendirmegiň nowatdaky çärelerini geçirmek maksady bilen millilizmimiz gaýry goýulmasy wezipeleriniň bir näçesini kesgitledi. Millilizmimiz dünýä döwletlerindäki epidemiologik ýagdaýlary edildirle seljerip durmagyň, şeýlede bu gurda dünýä döwletleri we halkara guramalary bilen hyzmatdaşlygy dowam etmek wajypdygyny öňe çekdi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň el-ýurt bähitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowajlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde ösýändigini eşgär etdi.
Türkmenistan prezidenti Gurbanogul Berdimuhamedov Seyid İbrahim Raisi İran İslam Respublikasynyň prezidenti wezipetine saýlanma münasibetli tüýs sürekdöni gutlawlaryny ýolady. Türkmenistan ýene goňşy İran İslam Respublikasynyň arasynda uzak ýyllaň dowamyny emelerini köp uğurlu gatnaşyklary özüniň ýakyny bilen tapawtyny. Bize dost soňlygyň we özara hormat goýmagyň baý tejribesine esaslanýan bu gatnaşyklarymyň halklarymyň bähidine mundan belägem ösüriljekdigine berk ynanýasy milli liderimiz gutlawna welýär. Türkmenistan prezidenti şu ýakyn mümkinçilikden peýdalanyp, Seyid İbrahim Raisi hemişe berk jansalyk we Iranyň doganly halkynyň öňe ötmegine, hemem gülle ösmegine gönükdirilen ähli başlanýaçlaryna we işlerine üstünlikleri tüý sürekden ardy etdi. Yurdumyň garaşlary watanymyň döwlet garaşlarynyň şanly 30 ýyllygy belenilýän ýylda uly zähmet üstünliklerini gadanýarlar. Olary mehriban arkadamyň döwletimiň ykdysady kuwatyny artdyrmak, azyk howpsuzlygyny üpçün etmek, ekrançylygyň hasyllygyny hasamy ýokurunmak boýunça öňde goýan wezipelerinden uralyp, şöyle bolu buğday hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Şuň bir wada alty tarap döwlete gala taşyrmak boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny ýerine ýetirmek barada hormatly prezidentiň adyna hoş habary berdiler. Yurdumyň Ahal welaýatynyň Akbuğday hemem Göktepe, Lewap welaýatynyň Köýtönna hemem Hojamad, Mary welaýatynyň Tagtabadar hemem ýöwretini taraplarynyň gallaçy kärenişleri ardyly pelehana ýetip diýarymyzda ilkinjilen hataryndan belini meýilnamalaryny üstünlikli berjä etdiler. Galla Oragyň Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň ekrançylary öňde barýarlar. Meşhur Türkmen buğdaýynyň taryhy watanyna şu mögsümde 62550 tonnadan gorak buğday hasıllary öndürli. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawyny bolsa 21500 tonnadan gorak buğday hasyllary ýygnaly. Bu welaýatda da beýleki sebitlerde bolşýaly Galla Oragyny hemme tarapdan taýýarlyk görüli. Göçme awatlaýyş topolary gallaçylary gije gündüzüň dowamyna hyzmat edip, olary zero bolan ähli zatlar, ýangıç şallygy serişdeleri, tehnikalar üçin ähtiýaçlyk şaýlarly üpçün edýärler. Mehanizatorlar, sürücüler we mögsüme gatnaşan beýleki işgärler üçin meýdan çölgülerini degişli derejede ýaşaýyş şertler döredildi. Medenet işgärleriniň çykyşlary guraly, göçme sewda nokotlary hereket edýär. Lewap welaýatynyň ekrançylary uly netijeler gadanýarlar. Köýtönna atrawynyň gallaçylary 17600 tonnadan gorak, Hojamad etrawynyň ekrançylary bolsa 20200 tonnadan gorak buğday hasyllaryny öndürip, şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikle berjä etdiler. Yurdumyň günnäger sebitine güýlük buğdaýyň bol hasyly ösürip ýetişdirildi. Tutuş mögsümiň dowamyna buğday meýdanlaryna ihlasly ýedek edildi. Ekin meýdanlaryna ýeterlik mikdarda mineral we organik dökünler berildi. Ähli möhüm agrotechnik çäler alim agronomlaryň maslahaty esasyna ýerine ýetirildi. Mary welaýatynyň daýhan birleşiklerine de Galla Oragy güýjli depkinne dowam edýär. Welaýatynyň Tagtabadar we ýollatyn etraplary döwlet tawşyrygyny berjä etdiler. Bu etraplar degişlikde döwlet harmanyna şu güne çenli 17300 tonnadan gorak hemde 25200 tonnadan gorak buğday hasyllaryny tawşyrdylar. Mehriban akadamynyň owa hojalygyny enjamlaşdyrmagyň derejesini ýokurlanyrmagy ugur edilmegi netijesinde soňky ýyllarda Sewitin Galla Oragy kombaýnlarynyň üstü täze tehnikalarla ýetirildi. Bu wasa Galla Oragyny depkinlerini güýçlendirmäge, ýetişdirilen hasyly öz wagtyny we ýetkisi ýygnamaga mümkinçilik berdi. Owa hojalyk buğdaýyny ösürmek meseleleri hormatly prezidentimiň hemişe üns merkezinde saklanýar. O wasaňa toplumuna ulum ýetişýärli maýy goýumlar gönükdirilýär. Bu wasa welaýatleriň ýokary dekbinlerde ösürilmegine ýurdumyzda adyk bolçylygynyň üpçün edilmegine we umumyň döwletimiň ykdysady awadançylygynyň ilatyň durmuş derejesiniň hasa ýokurlanmagyna ýardam berer. Eger ki wagtda Galla Oragyna gatnaşylaryň her biri Türkmenistan parakaçylygyň onaşmagyň watany şygary bilen geçýän şu ýyly täze zähmet üstünliklerini wetlemege maksat edilýär. Öňde barjy etraplaryň buğday taýýarlamak boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny möhletinden öň awry bilen ýerine ýetirmekleri ýurdumyň beýleki etraplarynyň gallaçylaryna zähmet üstünlikleri uklanýar. Şeýle zähmet üstünligi özüniň muqaddas garaşlygynyň şany 30 ýyllygyny garşylamaga taýýarlanýan izi diýarymyň ähli gallaçylarynyň hem döwlet tawşyryklaryny awry bilen berjä etjekliklerini berk ynandyrýar. Tawşyrylan galla hasyl üçin hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna badawat geçirilmegi zähmetseýär bagadaýhanlarymyzda aýratyn ruhulentlik döredýär. Galla Oragy hemde sürüm işleri ýokary öndürjükli kuwwatly tehnikalaryň kömegi bilen gije gündüzüň dowamyna goşamaýan depkinlerde bökdünşil anyp barýar.
Berkayar vatanımızda kahramanlar kıdamıdan tasil taradalar bilen tebigatı ayıqlı çemereşmek, onu qorap saklamak, öňküsünden öme baylaştırmak esasy üns merkezine durýar. Yurdumyzyň köpü uşgunlyk hemme täsin tebigaty ýylyň ähli pasynda köp türlü bilen tapawut bolýar. Häzirki Thomas Hunder'ny da şeýle öz borçly owadan hemme täsini gözel tebigatly ýerleň biri Amderiýanyň kenaryaky tokoýluklardyr. Märmur şeýle bu tebigat gözelliklerini gorap saklamakda hemem almat aýdyny öwrenmekde Amderiýa döwlet tebigat gorakhanaty kerekli diýär. Gorakhanyň köpürli eki urgamy kenaryaky tokoýluklaryny hemem ular bilen sepleşip diýen sehralykları öz üçin almak bilen öz borçly üsümlik hemem haýwanat dünýäsine eýedir. Bu tebigat aýratynlyklary öwrenmekde hemem gorap saklamakda gorakhanyň işgärleri ýyly işler durmuşa geçirýärler. Amderiýa döwlet tebigat gorakhanasynyň barýan işlerini esasy ury Amderiýanyň orta kymynyň kenarlarynyň tokoýluklaryny, suwsy bölegini, haýwanat hemem beýleki janlar dünýäsine, şeýle-de kenaryaky sehralyk ýerleň täsini tebigat eki urgamyny öwrenmekligi hemem goramaklygy gönükdirendir. Gorakhanada esasana dikkatli çäkleri goramak, gorak çäklerine üsümlik hemem haýwanat dünýäsiniň biologik aýratynlyklaryny öwrenmek ýaly ular boýunça işler ýoly oýlandyr. Amderiýa döwlet tebigat gorakhanasynyň çägini gabakly, görürlük hemem nargyz bölümleri kerekli diýär. Onuň umum tutýan meýdany bolsa 48.350 hektara barabardyr. Gabakly, görürlük bölümleri sebäpine iň ýer derýasy bolan Amderiýanyň çep kenaryna, nargyz bölüm bolsa sağ kenaryna ýerleşýär. Gorakhana geografik ýerleşik hemem tebigat şertleriniň öz bolşulygy, hemem geologik aýratynlyklaryny öz içine köp sanly ennemik görnüşler alýar. Şolar wagtyň özüne çäklerden aralaşýan haýwanat hemem ösümlik dünýäsi, ony has hem baýlaşdyrýar. Gorulýan çäkleriniň düzümini kenaryaky tokoýluklary suwsy bölek hemem sehralyklar düzýär. Kenaryaky tokoýluklary esasan özüniň baý ösümlik dünýäsi bilen häsiýetlenýär. Almy şäher tarapyndan gorakhanyň çägini ösümliklerini 237 görnüşiniň gabat gelýäni kesýetlenir. Tokoýluklarda gabat gelýäni 86 görnüşli ösümliklerin diňe 15 görnüşi adat hasaplanýar. Elbette kenaryaky tokoýluklaryň şeýle baý ösümlik dünýäsiniň bolmagy bu tokoýluklarda dürli janlarlaryň ýaşamak üçin hem oňaýly şertler döredýär. Bu ýerde haýwanlaryň bir näçe Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen. Gorakhanyň suw böleginde häzirki döwürde balyklaryň 36 görnüşi duş gelýänligi dolu anyklanýar. Ular goramakda da ýyly işler alyp barýar. Balyklaryň görnüşleriň arasyna esasan Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilen kiçigi uly Amderiýa Pilewurun balygy hasam aýratyny öwrenilmek bilen oň sanynyň artma uruny ýyly aladylýar. Amderiýa döwlet tebigat gorakhanasynyň çägine gabat gelýän guşlarym köp türlüdir. Bu ýerde ýylyň dürli pasallaryna görä guşlaryň 250-den gora görnüşi ýaşaýar. Guşlaryň höwürtgüleýän görnüşlerini birgöd ýylançy gyrgy, ütölügi, hügi, sehra gönegi, ikinçi ördök, tuğdary, çakryk ýaly görnüşler Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdilendir. Gorakhanyň 36.320 hektar ýerine sehralyklar düzýär. Sehralyklar hem özüne mahsus dürli ösümliklere baý bolmak bilen bu ýerlerde 141 görnüşli ösümlikleriň gabat gelýäni kesýetlenir. Gorakhanada gorak işler bilen birlikde giň urumly almy işler hem utgaşyk dowam etdirilýär. Umuman gorakhanada şeýle biodürlügi gorama uruny alyp barýan işler netijesinde ösümlikleriň hemem haýwanat dünýäsiniň ýyly taýyn baýlaşýanyny bellemek hasam ýakymlydyr. Hormatly şerhäder bolsa gepleşmizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edilýärler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň aralyk döwri iýun aýynyň 20-ine başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa iýun aýynyň 20-inden iýun aýynyň 20-sine çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanşyp bolalım. Yani geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çägini gün ortagyna atardan howa akymyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyň balkany welaýatyna az kömürli howa bolup, günogordan demrat günmatara ugruny ködýän tezligi sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şemalyň üstüne hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 21-26 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündizlerine 37-42 gradus, welaýatyň kenaryaky taraplaryna 33-38 gradus ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahali welaýatyna az bulutly howa bolup, günogordan demrat günmatara ugruny ködýän tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şemalyň üstüne hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 18-23 gradusdan 20 gradusga çenli maýyl, gündizlerine 37-36 gradus maýlan 41 gradusga çenli
ısıwal mana araşylýar. Yurdumyzyň Mary welaýatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz günnordan teýligi sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsüňde hemde hawanyň temperaturasynyň geceleri 17-20 gradusyň 25 gradus çenli maýyl, gündüzleri 31-36 gradus maýlan 40 gradus çenli ysywal mana araşylýar. Diýarym Halawak welaýatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz günnordan teýligi sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsüňde hemde hawanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusyň 26 gradus çenli maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýlan 40 gradus çenli ysywal mana araşylýar. Yurdumyzyň Daşady welaýatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz günnordan teýligi sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymal öňsüňde hemde hawanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusyň 25 gradus çenli maýyl, gündüzleri 30-35 gradus maýlan 40 gradus çenli ysywal mana araşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, günnordan Demiraz günatary ornutga diýen teýligi sekundda 8-17-den 10-12 metr ýetýän şymal öňsüňde hemde hawanyň temperaturasynyň geceleri 21-23 gradusyň 27 gradus çenli maýyl, gündüzleri 34-36 gradus maýlan 40 gradus çenli ysywal mana araşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyzda iýun aýynyň 20-ni magnit gadisasynyň durluk ýagdaýda saklanmany araşylýar. Mähriban adamlar, siz iýun aýynyň 20-rinden iýun aýynyň 20-sine çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmany araşylýan hawa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzüminde tozan bölejikleriniň maçlarynyň gadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem tomuz basyny, hawanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini basla ora geyinmek maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň watan habarlary peşimize emleýäs. Berqarar döwletimiň bagtyalyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär. Ähli ötüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolan, edil ýerleşer.